Şuma diýalak toylar ülketi bolan owadan ýurdumyzda toyları ulaşýar. Tilegli amangelli mogolliýymyň döwletli maşgalaty bayram gülgelejimiň agdy bir ojagy toyly batly atenäniň başlary gök diýýär. Toyga geliňe diýip dogollar goşawyldy, toy dowam edýär. Balımlaracı köynüğünde oyna diyen gülümün sermeyi sen gülüm gülüm yaşatın diğer bölümü sensiz hiç geçmez gülüm her yerde bir barada aydamda yüzünü övür sen kati görgen sen beni hafiyanını bil yaşam için kabaryan Dondurma aşkını öldürme Dondurma beni bırakma Dondurma yarim bekletme Dondurma Balım senden tüyerliğini bil Bana darak yılgırıp gel Sen benim gülüm yaşatın diğer bölümü Sensiz hiç geçmez gülüm her yerde bir barada aydamda yüzünü övür sen kati görgen sen beni hafiyanını bil yaşam için kabaryan Dondurma aşkını öldürme Dondurma beni bırakma Dondurma yarim bekletme Dondurma Assalamu alaikum hemmeňize. Ağamcan menem özgedegimde toýuňyzy gutlaýar. Şuň sizin durmuşyňyzda bir täze takyp açyldy. Oýşol takyp aýaljak sözler, gowy sözler bolsun. Teşekkürler hemmeňize. Assalamu alaikum. Menem özgedegimde ağamcan şuň toýuňy gutlaýan. Şuň owadan bolsun ýal durmuşyňyz, owadan tüýsüz pursatlardan käm bolsun. Şeýerde toýmady bir joşgullar bilen dowam edýär. Aman el dağımyň üçin ajaýyp arzuwlaryňy aýdym. Bagtly bolun geleňeýiň aýagy düşsün. Sag bolam. Bagtly bol oýdajan. Oğluýdy köp bolýar, ýaşda bagtly bol. Bagtly bol dostum. Sag bol. Ýaşlar bagtly bolun. Daýma çykan bagtly bolun, bagtly ýaşlar delmi damy güler ýyllar tolmasyn. Hani mehriban dogollar owadan ýaşlarymyz üçin ajaýyp arzuwlar. Battul! Sağ olun, toyla mutlu bolsana. Tavsiye olun. Alcan batlı bol, tüytülükten mutlu ya. Toyumuz coşkulu saatler, havadan aydımlar önünde devam edelim. Gelin, tant edelim.
Habarlashmak uchun telefon belgilerimiz 65 27 09 59 65 27 09 59 DESSAN VIDEO STUDIO sizin hizmetinize. Yattan çıkmaca portretlarınızı dine, biz bilen paylaşın mehriban ileşir. Yattan çıkmaca portretlarınızı dine, biz bilen paylaşın mehriban ileşir.